Laos'un meşhur dağlık bir ovasında $10 bir günne nämeler edip bolýar? Bugün size onu görkezjek. Galjak yerime bir günüme $4 töledim. Ullokano tawda da yekejözüm galyan. Hiçim yok. 3 günden beri yekadım. Adamlar Radacık merkezden 10-15 minutlyk uzakda olan üçin kendi kişi gelenek $4 Ullokano tawda yekejözüm galyan. $2 da torvalyan yanına da salat getirýärler. Burç noýwa, ýaşyl noýwa, narpy, ondan soňra marul. Men alanym şol bahasy noodle, porkda chicken saýlabilýän, chicken saýladym men. Bahasy şunu öýräli. $2 şu owadan yer görmek üçin verdim. Ýöne 90 mutlap ýöredim. Özüme gowy nahar alınım. Akşam nahar, noodle ve kaptalnan salat ya. Bahasy $2 ýaly. Men ýaly altan ýereken gelnejemel. Şeýle kerekler gidipdir restoran. Ýöne nahar ýaman gowdy.